Sen enen juda söýýänliňi bellerjek boluplar ody düşýärdim. Gijeler hekaýa ýazýan o hakda. Günnüler o hakda goşýardyň. Meniň ölen sana nefsim ağrıya. Näme üçin çekýänsen munça azap? Enene söýgüň bildirmek üçin barahyr başga bir ýöneköy hasap. Seher bilen turup ýüzleriňe syl. Maňlaýyndan okşap gaşynyna otur. Şunu göz üçin näl, ýürek bilen et. Asy bolsun ahlas, çyn bolsun gadyr. Eneler bildirmez ejillänini. Gözlerine qarap onu biljek bol. Ol sen üçin ýüdelip ýüz direlli. Senem bir gedejik gurban boljak bol. Ene halky seniň göwnüň gülüdür. Ýöne olarda da bolýanlar göwün. Oňa erte goşşak goşgyňa derek birje ýyl sözi aýda sen bugün. Ýoksa birden gija galmak mümkin. Eneleriň ömrü en gysga ömür. Ene bolup biwüç ogla syn etmek, ey Allah'ım, nähil agyrdyr agyr.